Bütün dünyada mühim futbol bähleşlikleri var. Esasan 1980-nji ýyllara çenli Angliýanyň şol bir şäheriniň toparlarynyň arasyndaky oýunlary türkmen dilinde derbi diýilýärdi. Şeýle de bolsa, ykdysady şertleriň ösmegi we futboluň senagatlaşmagy netijesinde derbi düşünjesi indi giňildi. Häzirki wagtda şol bir şäheriniň toparlarynyň arasynda oýnan oýunlardan başga da derbi diýilip adlandyrylýan oýunlar hem bar. Tarihi, ykdysady güýji we metbugaty we öz aralarynda jemgyetçilik goldaw bolan klublaryň bähleşigi bolan derbiler günümüz futbolunyň bolmasa bolmaz diýilýänidir. Geçmişde esasan meydan netijeleri ve kuboklar bilen ölçenen derbi bähleşlikleri häzirki wagtda janköýerleriň sany, metbugat goldawy, forma satuw we telewizora tomaşa ediş nyrklary ýaly düşünjeler bilen baha berilýär. Gelin size dünýäniň iň uly derbileri barada maglumat bereyim. Gresiýada durmuşy 2 sagatlyk togtadýan derbi. Gresiýanyň iň gyzgyn derbilerinden biri bolan Aris we PAOK derbisiniň oýnanýan şäheri Saloniki şäherindäki durmuş düýünden şol gün togtadylýar. PAOK we Aris oýunlary elbetde dünýäniň iň gyzgyn derbilerinden biridir. Bir tarapdan beýogly spordy türk we grek söwüşinden öň Istanbulda ýaşaýan grekler tarapyndan döredilen grek topar bolan PAOK ýöne uruşdan soň Salonik şäherine göçüp 1926-njy ýylda PAOK adyna eýe boldy. Beýlik tarapdan özüni Bizansiýa topary diýip adlandyrýan Aris bular özleriniň gara we sary renklerini buýsanýarlar we öz arasyndaky oýunlary Bizantiýa derbisi adyny berýärler. Aris öz renkleri bilen öwnýän bolsa, PAOK eýem Konstantinopolda döredilendigini hakyky Bizantiýa topardygyny aýtýar. Aris'in taraptarlary PAOK frontuny gaharlandyrmak üçin öz oýunlarynda türkler diýip PAOK futbolçularyny gygyrýandyklary mälim. Soňky ýyllarda käbir adamlar tarapyndan kabul edilen PAOK Beşiktaş dostlugy Aris'in gaharyny getirýän başga bir faktor. Bütün dünýäde bolşýaly Gresiýadaky boýunda garşydaş janköýerleriň stadionu gelmek gadagan. Çünkü gelen ýagdaýynda ol ýer dolu söwüş meýdanyna öwrilýär. Mezhep çakmışlıklarında oynan Celtic ve Rangers derbisi Şotlandiýanyň futbolunda we dünýädäki iň möhüm oýunlaryň biridir. Dünýäniň dürli künjeklerinden milyonlarça futbol janköýerleri inglisleriň köni gaty derbi diýip adlandyrýan we dawa jenjeli bolup geçýän oýunlaryň biridir. 1887-nji ýylda Irlandiýadan Şotlandiýa göçüp gelen Andrew Cairns bilen 1872-nji ýylda döredilen Keltli, ýagny ilki durmuş adamlaryň Ýewropadaky adlandyrşy diýmege aňlatýan Celtic bilen 1872-nji ýylda döredilen Rangers toparynyň arasyndaky taryhy bähleşlik kimişe sport dawalary sebäpli derbi gün tertibinde durýar. Mezhep tapawutlary we siýasy söwüşler Katolikler tarapyndan goldanýan Celticler bilen protestantlar tarapyndan goldanýan Rangers'yň arasyndaky siýasy dartgynlyk Kelt tribunalarında Irlandiýanyň baýdaklarynyň we Beýik Britaniýanyň baýdaklarynyň Rangers tribunasynda asylmagy bilen agylmady. Derbi tarihinde şu wagtda çenli Celtic we Rangers 399 gezek ýüzbeýiz boldy. Rangers 159, Celtic 144 gezek ýeňiş kazandy. 96 oýunda deňlik bozulmady. 1969-njy ýylda oýnanan we 132.870 futbol janköýeriniň tomaşa eden Şotlandiýa kubogynyň finaly derbi oýunyň iň köp janköýeriň izi bilen taryhy ýygy. İki toparyň arasyndaky oýunlarda Rangers ýeňişde has öňde. Indiki derbimiz İspaniýa 3 nomerde bugün. El Clasico. İspaniýanyň iki ägir topary Real Madrid we Barcelonanyň El Clasico adly ýygyderli görüşi dünýäde iň köp görülýän derbileriň biridir. El Clasico diýilip adlandyrylýan bu ýarış Kataloniýanyň Barcelona kluby bilen İspaniýanyň Real Madrid toparynyň arasyndaky futbol oýunlaryna berilen ad. Bu iki topar La Liganyň daşynda şu wagtda çenli Copa del Rey, İspaniýanyň Super Kubogy,
UEFA Çempionlar Ligasında ve UEFA Super Kubogunda oynadı. Bu oyun UEFA Çempionlar Ligasının finalinden soň 104 milyon adamı tomaşa eden dünyadaki en köp izarlanılan kulüp futbol oyunu. Bu bäsleşlik İspanya'nın en ulu şäherlerinden Madrid, Barcelona ýaly iki ýurtyň en üstünlikli ve täsirli futbol klublarynyň ikisinde bolup geçýär. 1950-nji ýyllarda Alfredo Di Stefano Real Madrid'e gol çekmek bilen bäsleşlik güýçlendi. Di Stefano 1953-nji ýylda Kolumbiýanyň Deportivo Los Millonarios klubunyň formasyny giyip Real Madrid'in ve Barcelona'nın ýolbaşçylarynyň ünsüni özüne çekdi. Santiago Bernabéu Esteste Di Stefano'nun transferini tamamlap diýen ýaly Barcelona'nın öňünde çykyş edip toporunu getirdi. Di Stefano Barcelona bilen ilkinji oýnunda 2 pökü geçirdi. Klub bilen işlen döwründe Real Madrid Çempion Klublar Kubogynyň ilkinji 5 mövsüminde çempionluk kazandy. İki topar 2000-nji ýylda UEFA Çempionlar Ligasynyň ýarym finalynda duşdy we Real Madrid ilkinji oýunda 2-0 hasabynda ýeňiş kazandy. İspaniýanyň metbuat tarapyndan asyryň oýuny hökmünde häsiýetlendirilen bu oýuny 500 milyondan gowrak adam tomaşa etdi. 2005-nji ýylyň noýabr aýynda Madridde geçirilen oýun Barcelona'nın peýdasyny 3-0 hasabynda tamamlandy. Şol oýunda Barcelona'da oynan Ronaldinho gatgy çykyş etdi we oýunyň ahyrynda Real Madrid janköýerleri tarapyndan aýakda el çarpyşmalar bilen ugrudyldy. Ronaldinho Diego Maradona'dan soň Real Madrid janköýerleri tarapyndan hormatlanýan Barcelona'nın ikinji futbolçusudur. Bu ezeli iki garşydaşlaryň arasyndaky oýunlarda en köp gol salan oýunçy dünya futbolunyň en güýçlüsi hasap edilen Lionel Messi'dir. İkinji ýerde Alfredo Di Stefano bolsa, Portugaliýaly ýyldız Ronaldo üçünji ýere ýeleýär.